Türkmenistan'ın prezidenti regionlara saparynyň başyny aprelde gopan harasatdan iň agyr ziýan çeken Lewap vilayetinde bolup, buğday we yeralmy ekinleriniň öňüni ýüzü gülýän we gowy beýnen kärenneçiler bilen ýylgyryp surata düşdi. Türkmen habar seriýetlerinden ýurtda gazanylýan üstünlükleri beýan etmek talep edilýär we döwlet gödäwçiligini işleýän jurnalistler owy huzurlugyny çuň ornan korrupsiýa, daşary ýurtlara işlemäge diýen raýatlaryň köpelmeginiň sebäpleri hakynda gurrun edip bilmeýär. Muňa derek olar 9-njy ýuny Çärji Wetragynyň Watan Daýhan Birleşigini kärinneçi Berdimrat Narmedowyň ekin meýdanyna baran Gurbanoğlu Berdimhommedowyň amala asyrýan reformalaryny tariflemaly bolýarlar. Tadakanyň maglumatyna görä, Berdimrat maşgalak daglary bilen 20 hektar ýeri buğday ekipdir. Ol öz kärinne ýeriniň her hektaryndan 40-45 sentner hasyla garaşýar. Yerli finçiler Berdimhommedowyň bazar şertlerini Sowet döwründäki görelli hojalyklary wagtyna daýanyp ýyl boýy mut diýen ýaly işläp gapytyndaky mallary seredip gören eýleýän adamlaryň agyr ýagdaýyny gizlemäge çalışýanlygyny aýdýarlar. Onun bu gezek saparyny şeýle hojalyklaryň ýene biri Lewapda gök bakçy ekinlerini we yeralma ýetişdirýän tebigi ekin Daýhan hojalygy barada gysgaça maglumat berildi. Daýhan hojalygynyň ýol başçysy Ürstem Bäşimow hem özüniň öňkü kärenneçi ýaly döredilýän şertler üçin minnetdarlyk bildirdi. Emma öz gazanjy hojalygyny işleýän adamlaryň gazanjy hakyny anyk gurdat aýdyp bilmedi. Tadakanyň maglumatyna görä, ol şu ýylyň fevralyny 370 hektar ýere yeralma ekipdir we onuň her hektaryndan 200 sentnere bolay hasyla garaşýar. Aýdylmagyna görä, Bäşimowyň Daýhan hojalygyny 200-den gowrak adam zähmet çekýär. Türkmen telewizionyasy şu hili gurnalan gaýdylýan hojalyklar, olaryň agalyk golçulugyny döretmeklige goşýan goşantlary hakynda ýygyderli habar berýär. Emma işi gurnan kärenneçileriň, olaryň hojalygyny işleýän daýhanlaryň aýlyk ýyllyk girdejileri, daýhanlaryň ortaça gazançlary, ol gazançyň näme ýetýänligi, özüniň orýan orta daýhanlaryň köpelýänligi ýa azalýanlygy hakynda hiç bir anyk söz aýtmaýar. Egerde döwlet başçylygynyň öňkü çykyşlaryny ýerleriň şorladylanyny, arrykdygyny we hatyrlylygyň ören pete gaçanlygyny boyun alanlygyny, resmiýler ençemegedek täzelänligini nazara alsak, ol owada emele gelen ýagdaýdan umuman habarlaýaly. Berdimhommedowyň bu hil saparlary we telewizionyada görkezilýän wagtlar sewitleriň durmuş ykdysadyň ösdürilmegini üpjün etmeýär. Tersine, olalım agyr şertlerde ýaşaýan adamlaryň gününi agyraldyýar. Olaryň pikirçe, her ýyly yalan propaganda karşılanýan ferişte suwdiýatkalaryny ýa-da owalaryň ýollaryny, köpürlerini bejertmäge gönükdirilse, has peýdaly bolardy. Prezident Berdimhommedow Lewapda bolandan soň Mar vilayatyny urady we öňkü ýyllardakydan tapawutlykda onuň bu ýyl regionlary diýen sapary daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň hökümete garşy protestleriniň barha görelýän wagtyna gabat geldi.